Emin Rasen. Gitmeli gitmeli gelmeli bir tadı bitmeli ketekele gitmeli her türlü yetmeli vergili gitmeli her dili bilmeli bir dili ölmeli dil bile kesmeli il bile ötmeli ana dili bilmeli gediğini bilmeli ana dili bil ya. Bizden taşlaşma, dine bizim bilen galan. Daşar döwletlerin gelen bir näse aýdymçylar bilen bir taxtada sukses bilen bizim üçin bir uly bagyt durýar. Yine kilerde Hudaýa tarapyndan täzeler boldy. Hemden bolluk, baýlyk, gowluk, dostluk, şadlyk. Sağ ol.